Pandemiyadan adamlar olyarler. Kim günakar? Turkmenistanın konstitusiyasında her bir adam sağlığının qorulmağına ve keseller hakkında maglumat almağı ve paylaşmağı hakkı vardır deyip görkezlen. İş yüzünde Turkmenistan koronavirus bilen bağlı ýagdaýlarda adam hukuklaryny gödök bozýandygyny ýene bir gezek subut etdi. Bize Turkmenistan'ın Raýat Demokratik Birleşiginden gelen habarlarda ýurdun häkimetleri korona pandemiya döwründe halkın salgyny jenaýatçylykly geleňsizlik, äsgermesizlik bilen seredip hiç hili aladalanmaýanlygyny görkezdi. Häkimetin yalan maglumat siýasaty we hakyky ýagdaýy gizlinlik bilen dymmagy Turkmenistan halkyny ölüm howpa sezebar etdi. Bize gowşan material diýseň uly, siz bu hakda biziň we Turkmenistanyň Raýat Demokratik Birleşiginiň saýtlaryndan okap bilersiňiz. Häzir bolsa siz ondan gysgaça bölekleri diňläp bilersiňiz. Materialyň ady Koronavirus pandemiyasy Turkmenistanda soňu belli bolmadyk agyr paçygy. Dünýäde pandemiýanyň başlamagy bilen Turkmenistanda mydama iň gowy başarýan işi bolan raýatlarynyň erkin hereketini hasta çäklendirdi, süpheli gören raýatlaryny ırsarmak bilen barlady, izolerledi. Koronavirusyň gözgörteli faktlarynyň barlygyny seretmezden häkimet öz halkyna we jemgyýetine yalan maglumatlar bilen sapalan atyp yalana berdi. Ýurdun içinde we dünýä arenasyna Turkmenistanda koronavirus ýokdy dem alış ýollarynyň ýiti gaýnaglama keseli diýip ikrarlady. Käri boýunça lukman bolan prezident ýüzärlik ulanmak we agyly unaş içmek maslahaty berdi. 20-nji ýylyň iýun aýynyň soňuna COVID-19 pandemiyasy ýurda ýiti arlaşdy, emma ýurt ýylyň ahyryna çenli ýalanyň garankysyna gaplandy. 2021-nji ýylyň başynda bütün dünýä saglygy goraýyş goramasynyň Ýewropa bölüminiň başlygy, Turkmenistanyň prezidentiniň we daşary işler ministri Raşid Meredowyň awgust aýynda söz berendiklerini seretmezden Turkmenistandan Covid'in biomateriallaryny garaşsyz ekspertiza anyklaýyş geçirmek üçin berip bilmediklerini gynanç bilen belledi. Diýseň gabahat. Sebäp ýurdun prezidenti we daşary işler ministri yalançy çykdylar. Bu yalan maglumatlaryň bahasy bolsa koronavirusyň pandemiýasyndan helakçilikli ölen müňlerçe biguna adamlar. Bu jenaýatçy gelensiz jenaplaryň günäsi bilen aprel-iýun aýlar aralygyna ýurdun ähli serişdelerini pandemiýa garşy gönükdirmän eýse halky we dünýä jemgyýetini aldyga saldylar. Köpçülik Turkmenistanda Covid'den ölenleriň sanawyny soraýar. Jogaby aýlygynç. Bu sany anyk bilýän ýok. Türli internet serişdelerinde habarlar anyk däl. Türkmen häkimeti objektiv maglumatlary, hususan da raýat ýagdaýynyň namalary ýazgy bölümünden, ýani zags diýilen, berilýän ölüm kepilnamasyny çuňur gizleýärler. Turkmenistanyň Raýat Demokratik Birleşiginiň maglumatlary esasyna Ýewropa Birleşigine koronavirus ýokuşan halkyň sany 25-35% ýetip biler. Turkmenistanda koronavirusdan ölenleriň sany 265-den 315 müňe çelli barabar. Bu bolsa gıda ýurtlaryň arasynda COVID-19 pandemiýasynyň ýokary betbagçylykly netijesidir. Şeýlelikde Türkmen häkimetiň gyrgynçylykly aldywy we gaýra goýulmasyz ýagdaýlarda iş başarmazlygy awtoritar döwlet guruluşy netijesinde arkadagyň özüni ähli halkdan naýbaşy görýän duýgusynyň subutnamasydyr. İş yüzünde görünşi ýaly beceriş işi dogry gurnalanda kesel ýokaşan näsaglaryň ölümçülük derejesini uly möçberde gysgaldyp bolýar. Türkmenistany nazara tutsak, 10 müňlerçe halas edilen canlar, saglygy goraýyş ulgamynda paraxorluk, medisina işgärleriniň yeterlik tejribesiniň ýoklugy,
şahsy goranyş serişdeleriniň yetmezçiligi, janaýatçylyk bilen gurnulan geleňsizlik, köççelik bilen koronavirusy boyun almazlyk, pandemiýa döwründe köpçülikleýin çäreler, virusa garşy peýdasyz maslahatlar netijesinde 100 müňlerçe beýguna adamlaryň ölmegi Berdimuhammedowyň we häkimetiň gönüden göni günäleri diýip hukuk goraýjylar hasaplaýarlar. Prezident Berdimuhammedowyň şahsy jogapkärçilikden başga da 100 müňlerçe beýguna adamlaryň ölüminde daşary işler ministri Raşid Meredow günälidir. Sebäbi Hut Meredow dünýä jemgyýetine yalan maglumat bermek toporunyň başyny çekdi diýip adam hukuk goraýjylar aýdýarlar. Şeýdipde koronavirusly näsaglary bejermekde, adamlary halas etmekde halkara kömegi almak mümkinçilikden Turkmenistany mahrum etdi diýip gurama ýazýar. 2021-nji ýylyň 18-nji ýanwarynda Turkmenistan Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda birinji bolup Sputnik waksinasyny bellige aldy. Näme üçin Turkmenistanda koronavirus ýok bolsa da waksina bellige alınýar. Şu wagt Turkmenistan yalan maglumatlaryň ýene-de bir täze sahnasyny ýazýandygyny gurama bellep geçýär.